Magtymul Pıragy at galmady. Zalim peleň golundan aşyklarda at galmady. Gara zeminiň pälinden uzak ömür zat galmady. Pelek sally bu teşwişi apatdyr her tutan işi dargady ärler geňeşi ulu jemaat galmady. Pelek neun başa sally yürek ýagym nurum ally ila tehli alim molly bizde nesihat galmady. Pelek eyleme bahana zulmeyledin geda hana açık göğün yok mihmana pirlere hormat galmady. Dağımda bent garly siller gitti huşum egre biller magtym ulu aýdar iller gyzymda zürriyat galmady.